Salam aleyküm vatandaşlar. Biz size can sağlığını, yurt parahatçılığını, öýlerinizi şadiyan çağların gülükseslerini, mehrem enelerimizin gülükseslerini ýaglantyrman dile edýäris. Sonodymyzyň haqqy onlary. Hormat prezidentimiz elimda meşlerin şol bolmagyny dile edip. Hormat prezidentimiz türkmen halkyna peşkeş beren, ýyly döwlet gelir bolsa at kitaby saatynda taýarlanýan, o saat halipalarymyň durmuşyna söz açýan, ýyly döwlet gelir bolsa atly, aýdym saatly, söhbetli gepleşigimiziň täze sanyna seretmäge çağırýarys. Ne ajap ýanglanýar pürlägan pendi. Senedin har saklan baynamaz şinni. Handa het ussanyň ussat berdendi jepbar bilen bagy giren dutarym. Edi watandaşlar biziň şu günkü aýdym saatly söhbetli gepleşigimizde haýsy halypamyzyň durmuşyndan söz açýan aýdym saatly söhbetli gepleşik boljakdygyny siz eýýäm aňan bolsaňyz gerek. Biziň şu günkü aýdym saatly söhbetli gepleşigimiz geçmiş taryhymyza ýygalyran ussat halypa sadannamyz. Türkmenistanyň halk artisti Jepbar Xantegedowyň ömür döreji dogrusyna bolar. Edi dogany biziň gepleşigimizden daşlaşma. Mehriban tanışlar bizi şu günkü söhbetli gepleşigimiziň mihmanlary siz tanış edýäris. Paýtagtymyzda ýerleşýän Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly muallimi Ýazmurat Rajepow. Ussat halypamyzyň şägirdi Türkmenistanyň atgadan medeniýet işgäri Baýmurat Soltanow. Halypamyzyň agtygy Serdar Nurliýew. Türkmenistanyň Döwlet Çeperjilik Akademiýasynyň heýkeltaraşlyk kafedrasynyň muallimi Polat Mämiýew. Sadanna Guwonç Mehmet Nazarow. Türkmenistanyň halk artisti ussat halypamyz Jepbar Xantegedowyň çoğulugy Jepbarberdi Nurliýew. Ussat halypamyz Türkmenistanyň halk artisti Akmurat Şaryfowyň ogly Kakymrat Şaryf. Mehriban ondan şu günkü biziň aýdym saatly söhbetli gepleşigimizde adaglaran ussat halypamyzyň bir näçe artyk gyýlary hem ötür meni tanıştyrayyn. Cennet Nurliýewa, Awadan Gurban Seýidowa, Oguljaran Nazargulyýewa, Maral Ataýewa, Berenowa Aýgözel. Hormatly mehmanlar, biz gepleşigimizi hoş gördük. Hormatly mehmanlar, hemmämize ma'lum bolşýaly biziň ajaýyp döwrümizde hormatly prezidentimiziň saýasynda her bir günimiz toýdur bayramlary beslenýär. Her bir toýdur bayramlarda biziň ussat halypalarymyzyň miras goýup giden bir näçe aýdymlary, saatlary şägirtlerini ýerine ýetirmegine halk köpçüligine ýetirilýär. Şu günkü de hormatly prezidentimiz saýasynda bir geçmiş taryhda uly ýygalyran halypalarymyz hakynda bir näçe gepleşikleri halk köpçüligine ýetirmek, şeýle-de şolar barada bir dörejilikli iş mailnamalaryny geçirmek biziň jana-jan borjumyz bolup durýar. Şu günkü gepleşigimizde de ýanky adaglanan ussat halypamyzyň bir geçmiş taryhy dogrusyna şeýle-de bir ussat halypamyzyň döreden saat eserler dogrusyna giňişleýin maglumatlar berilýär. Mehriban tanışlar, biz gepleşigimizi söhbetli şarkal dowam edýär. Baýmurat halypa bir gepleşigimiziň başyny bir ýaşuly halypa hökmüni siz bilen açdyk. Aňyrdan gelýän miras sahalarının iň bir meşhur wekilleriniň biri Jepbar Xantegedow okuwçysy. Şo arada ýatlamy gepleşik geçirjek diýdiler, ol bize begenlik doğru. Milli depter surlamy, türkmençilik häsiýetleri gitdigiçe giň germeden rewaj alýar. Halypalar ýatlaryň gowruklar ýüze çykarylyp dur, biz şoň üçin aýratyn hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar.
Niyaz Murat Molim şu yerde bir ustad halifalarımız hakkında bir neçe maglumatları bizim gepleşimizde iyileştirmemiz her ediyen olsa bizim her gerekki gepleşimizin sanına siz bir ustad halifalarımızın ömür döröjü doğrultusunda bir giňişen görüň berýäňiz. Bugünkü gepleşimizde de ustad halifamyz Türkmenistan'ın halk artisti Jeppar Handaýedowyň ömür döröjüligi doğrultusunda söhbetleşigimiz siz bilen dowam etsin. Türkmen Sasımlı'nın tarihinde ters alanda bu ustad sağlananlar bol netirjik ayrıçylyk bilen şol Sasımlı'nın tarihinde görnükli orun eýeläpdirler. Şeýdem ýoşdan Türkmen Sasımlı'y kämilleşip ösüpdir. 20-nji asyryň şu akal saz ýerneşik mektebiniň wekillerini 20-nji asyrdaky wekilleri barada aýdylanlar şol geçen asyryň ortalaryna şu Mulla Täşmirat türlü tarih ýa sazynlardan soň Jeppar Handaýedow öz ýerine ýetirip aýratçylygy bilen Türkmen sazmygynyň ötüşinde aýratyn orun eýlen sazynlaryň bir hökmünde belläp geçip bolar. Jeppar Handaýedow 1924-nji ýylda Baharly etrawynyň bölme owasynda dünýä ýenýär. Ol şo geçen asyryň 30-njy ýyllaryň ortalaryna Aşgabat şäherine göçüp gelýär. Hemde ol onuň sazmygyna bolan höwesi ýaşlykdan ir oýanýar. Hemde ol özü Handaýedow ustanyň maşgalatynda kemale gelen. Şol Türkmenistan halk artisti Ahmat Şarifiň Şahir Gelliwäşiwiň goşgyna döreden dutarym atly aýdymynda Handaýedow ustanyň ustad perdendi Jeppar bilen bagy giren dutarym diýip Şahyň şey diýip belläp geçişýäli. Jeppar Handaýedowyň kakasy Handaýedow ol lergärçilik altyn kumuş ustasy bolupdyr. Jeppar Handaýedow ýaşlykdan sazmygyna bolan höwesi gaty güýçli bolupdyr. Hemde onuň bu smygyna bolan höwesi onu Mulla Täşmirat şähert durmaga alyp gelýär. Ol bir näçe 14 ýylyň dowamında halifa sazyny Mulla Täşmirat bilen halifa şäherlik gatnaşygyna bolup ondan halk sazlarynyň birentek nuskalaryny onuň iğrençilik bilen öwrenipdir. Türkmen sungatynyň ötüşünde öz aýdymsaz eserlerini halkyň ruhuny döreden bagşy sazanlaryň tutýan orny ören uludur. Halk arasynda bu bagşylar, sazanlar mukamçy diýen ada eýe boldular. 20-nji asyryň 30-njy ýyllarynda Täşmämmet Tuğangulyýew, Pürlü Saryýew, Sahy Jepparow tarapyndan başlanan bu däp, soňra Gelli Uğurluýew, Durdu Saparow, Tuğry Berdinýadow, Çary Täşmämmedow, Ata Awliýew, Dört Ulu Durduýew, Döwletgelli Ökdürew, Hangelli Anamradow, Jeppar Handaýedow, Ýagmyr Nurgelliýew tarapyndan üstünlükli dowam etdirildi. Sazlary barada gurrun edilende bizim günlerimizde çelli onun 24 sany çalan halk sazlarynyň nuskasy gelip ýetipdir. Ýöne ýakynda onun ýene bir nuskasy 1939-njy ýylda çalan Hatyr jemaatly halk sazynyň bardygy aýan boldy. Ol sazyny 15 ýaş doluny ýerine ýetiren eken. Şol sazynyň üstü bilen hem onuň ýerine ýetirjilik kämilliginiň geçiş tapkyrlary aýdym göz ýetirmek bolýar. Jeppar Handaýedowyň ondan soňky ýerine ýetiren sazlaryň gatarynda öz halifasy Mulla Täşmiratyň dutaryny ýerine ýetiren Selin Ýagar hemde urpçukda atly sazlaryny ýatlap geçmek bolar. Şu sazynda urpçukda atly sazyny dinläňde onuň öz halifasy Mulla Täşmiratyň ýerine ýetirjiligine has bir ilik duma öwrenendigine hatta şol öz halifanyň ýerine ýetirjiliginden kän bir tafawutlanmaýandygyna göz ýetirýär. Jeppar Handaýedow öz şol ýerine ýetiren bagy gireli atly saz bilen halkyň arasynda şonuň ýerine ýetiren saz nuska hökmünde ikrar edildi. Halifa sazyna Jeppar Handaýedow barada Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanynaky Daňatyr Öwes adyndaky ýörüte saçyk mektebiniň
Moğollumy Batır Ananipers tarapyndan Ustad Tutarçy Jepar Han Sakesov ady bilen okuw gollanmak taýýarlandy. Bu gollanmada onuň Halifa Sazanyň ömür dörejini degişli maglumatlar, şeýle hem onuň döreden aýdymy, Pagtaşy gyzatly aýdymy, Gelli Mehmet Uraguliýewiň aýdyn ýazy boýunça nota ýazgysy, Bagyýry atly sazyny men nota geçiripdim. Bundan başga da bu ýerde Ural Murat Ananipers tarapyndan Jepar Han Sakesowyň döreden unutman atly döreden sazynyň nota ýazgysy şu okuw gollanmada berilýär. Bu aýdym sazylar baş sazynylar tarapyndan uly howes bilen ýerine ýetirilýär. Ýazmaat malum şu ýerde bir ýere gelene bellek geçedim gelýär. Ustad halipamyz haýsy öz döwrüne, haýsy bir ustad halipalarymyza sadanlarlyga medendir. Belki şolar döwründe götürüşmi dowam etsek. Halifa Sazanyny Jepar Han Sakesow diňe bir sadanlarlykda däl, eýsem bagşa sadanlarlyk etmekde de öz dörejilik ýüzüni görkezen adam. Ol Türkmenistanyň halk artisti Saky Jeparow köp ýyllaryň dowamında sadanlarlyk etipdir. Ina şu suratdan görünüşi ýaly 1955-nji ýylyň 14-nji oktýabrynda Moskwanyň Pyotr Ilyich Çaykovski adyndaky zalyny Halifa Başy Saky Jeparowyň Dülpüňseniň atly aýdymy aýdyp duran pursat şoňa sadanlarlyk edip oturan pursatlaryndan bir surat. Şeýle hem kompozitor Ata Esasowyň Hor Bostanyň Bagwany atly kitabyna ýerleşdirilen şu suratda 1950-nji ýylda Halifa Sazanylar Mullagy hem-de Halifa Başy Matum Garliýew, Gyzakçy Tapar Bekiýew, Başy Geçgelli Amanow, Allahgul Ewe hem-de Ata Esasow bilen birlikde ýokarda ikinji hatarda Gyrada Jepar Han Sakesowyň suraty düşen pursatynda. Jepar Han Sakesow Saky Jeparow bir näçe aýdymlaryna bir näçe ýyllaryň dowamında sadanlarlyk etipdir. Misal üçin Talanýar, Akylperi, Gözelsen ýaly aýdymlaryna sadanlarlyk edenligi barada maglumatlar bar. Bundan başga da Jepar Han Sakesow şol özüniň bilençe kultesi bilen Türkmen bagşyk sunuwynda ýygaldyran Gelli Mehmet Uraguliýew, Gyzakçy Ata Albiýew bilen sadanlarlyk edenligi ma'lum bolýar. Ol Gelli Mehmet Uraguliýewiň misal üçin ýerine ýetiren Selin ýagyr, akmaýa gerek, baba sen köne güder ýaly aýdymlarynda hem sadana Jepar Han Sakesow onuň ýanynda sadanlarlyk etipdir.
hurmatly naşar hemmemize belli bolşy ýaly ustad halipalarymyzyň bugün gününe özüniň bir nebereleriniň öz maşgalasyna bir sadanlarlaryň halk güdüne bir äşkär bolup halkyň içinde bir näçe şägirtleriniň badygyny şeýledi özüniň bir maşgalasyna nesil dowamatynyň dowam edýändiginiň biz aýdyň şaýady bolup durdy. Biz hem şu günkü gepleşigimiz Ustad halipamyzyň agtygy Serdar Nuliýewa geçirelim. Serdar dogan sizem şu Ustad halipalarymyz hakynda bir ýatlamalary siz bilen dowam etsek. Jeppar Han Segedev babam ejemden kakamdan eşten görüňülmeme görä şu börmeden bärik Aşgabatda muny ýanky Nurberk diýen agasy bar, şo getirýär. Getiren bärde Mullagan eline berýär, şo döwürde Jeppar berdi 13 ýaşlarynda eken. Onuň Mullagany gaty fiýlan eken, halipam diýip bildiňse-de, Mullaga diýip bildiňse-de, ýene bir ýüzlenişini mesela atam diýen eken. Mullaga da öz gedeginden hemme adamlaryň dolu adam tutman gowurýar diýip gurun edýärler. Jeppar berdi, gedek gelende Jeppar berdi, jan diýip ýüzlenýän eken. Näme üçin şoňa bir jan sözüni aýtmak? Baýmurat agan aýtýarlak bir iň ökdi şäherleriniň biri bolan. Gaty gowurýan eken. Jeppar berdiň adam kärçilik gylyk häsiýetlerine de gowtan alýan eken. Şoň adam kärçiligi häsiýeti gowulan soň muny Mullaga diňe Mullaga da eýle adamlaryň gowurýan eken. Şular ýa Ustad halipalaryň ömür dörejiliginde uly goýan hormat üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýan, ömür uzak bolsun, jan sag bolsun. Biziň saat sungatumyzda halipan hormatyny eser döretmek destury has giňişleýini ýaýrandyr. Meşhur sadyny Kelbagyşyň özüniň ustadym diýen sadyny halipasy Amangelli Gönübege bagyşlapdyr. Türlü tarif özüniň Bagşlanýa atly ilkinji eserini kakatyna meşhur sary bagşa bagyşlapdyr. Ora tarif bolsa agasynyň hatyrasyna ýatlama diýen ajaýyp ýeňdiretdi. Öz wagtynda türkmen sadynyň goja bagwany diýen ady eýe bolan Mully Täşmuratow oň ýetişdiren şägirtleri Jeppar Han Segedew, Unutman, Ýagmyr Nurgelliýew, Halipama, Sultan Murat Jogaýew ýatlama özlerinden ajaýyp saatlaryny bagyşladylar. Bizim Şahanlar halkymyz barda. Şahanlar halkym elmeden bagyşladandan ýesiri bolýar. Bizim halkymyz öz bagyşladandasyna uly hormat goýýar. Onu oň mertebesini belinde götürýär. Häzirki berkarar döwletiň bagtyrlyk döwründe hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen Ustad halipalarymyzyň, geçmiş halipalarymyzyň ýerine ýetirjiligi, ömür döredijiligi, öwrülmäge giň mümkinçilik döretdi. Şolara uly hormat goýmagy hormatly prezidentimiziň özüniň her bir sözünde de diýýär-de bizim milli sunnatymyzy ösdürmäge uly goşun adamlara gowanmaga hakkylyr diýär-de. Bu diýilligi şu sunnatyň hakyky eýelerine goýulan uly hormatyň aňyr başy derejesler. Şoň üçin bizim özümüz öz gelegimizde şol ustadlardan tälim alyp, şu ustadlaryň bize goýan saz mirasyndan öwrenip, şolardan bir halka ýararýan derejede ýerine ýetirjek bolup umtylýan ustadlarymyz barda. Şol ustadlaryň biri Jeppar Han Segedew. Jeppar neresi dünýeden ýer gaýtdy. Ýöne ol şo gysgyn biriniň içinde halkyň aňyny Jeppar Han Segedew çalyşy diýdirmäni gazanyp bilen adam da. Oň üçin oň hormaty halkyň arasynda uly halk şu öz ýüreginden turmaýar, şoňa göwüne ýetmeýän zat bolsa ol öz ýüreginde saklanmaýar. Ol biziň halkymyz şeýle halk. Halk berýär hakyky bahasyny sunnat işgärlerine. Sunnat işgärleriniň şoň ýaly derejelere ýeten halipalarymyzyň biri Jeppar neresi oň halipasy Mullaga bolan. Mullagaň ýerine ýetirjiligini ýatladyp bilýän hakyky şägirdi Jeppar Han Segedew. Jeppar neresi eline dutar alyndy, oň dutaryň owaz berişi düýpden üýtgeşik. Mullagaň täsiriniň gowy ýetenligi bildirýär.
Şoň üçin mallaga pahir inni bil bagy gireliğini Jeppar janny öwrenäýmel bollu öýdän dipdir-de. Jeppar nerese bir ýöne hakundy utar hakanny eýýäm şoň ýangy başgaça ýanglanýar. Bir güýçli uzur gerek, urwat gerek, höwes gerek, zähmet gerek, şu zatlaryň hemmesini Jeppar neresede jemlenen. Şoň üçin Jeppar nereseň çalýan halarynyň haýsy ýerini alsaň edil şu derejede orkestriýal bolup ýanglanýar-da. Bunu elbette mallaň ýerine ýetirjigine de diýýärler, dinleýijiler hakuny bir urguy ýal edip şu owazyny bütün orkestriň ýangy ýal edip ýanglanýar diýdir. Sebäbi Jepparym öz ustadynyň şol häsiýetlerini özünde jemlemegi başaran adam. Şoň üçin Jeppar nerese elmedama şu halkyň aňyny uly halipalar tutulanyny mallaga, pürlaga, çary täçmämedi biziň halipamyz. Jeppar nerese şol dördüzi halkyň aňynda ýaşaýan halk islendik ýerde sorasa halk şo dördüsiniň adyna aýdýar-da. Sebäbi şolar inni biziň milli mirasymyz, baýsal mirasymyzy bize ýetiren ýerine ýetirjiligi uly görelli bize görelli bolýan adamlaryň şo dördüsi şolar. Elbette olaňam halipalar bar, nekil wagty şol döredipdir diýerler. Şol adamlaryň şoň ýaly öz milli sunwatyna bolan höwesi bolmadyk bolsa, olaryň şu öz halkyny bir ruhy lezzet paýlamaga bolan islegi bolmadyk bolsa, öz halkyna bolan, watanyna bolan söýgüsi bolmadyk bolsa, şoň ýaly hem sahlary döretmek mümkin näl. Sebäbi biziň saz oralymyz bir oktaba bolýar-da, biziň dilimizde saz diline bir oktaba 7 ses bolýar-da. Şu 7 sesiň doga içinde şeýle çylşyrymly, şeýle bir heňi owadan heňli, el wagty diýen hemme ustadlaryň halipasy elbetde. Ýöne şol ustadlara münasip şolaň awaryny zepir ýetirmän şeýle derejede saz çalyp berip halkyna hazat etmek ol ulur bagtda Jeppar aga paýryň şu eden hyzmaty halk üçin eden hyzmaty halkyna şu beren ruhy lezzeti ol halkynyň aňyna ýaşatýar, halk öz ýüreginiň gowy çuň ýerlerini besläp saklaýar. Bizim öz gezegimizde elmedama şu saz dutar eliň alamyzda elmedama şu mullaga, pürlaga, çaraga, Jeppar nerese şolary ýagşy sözler aýdyp elimize alýarsa, şolaň bir ondan miriýal edip bir çalyp bolsa şeýle begenýän. Olar bir pespäl adamlar, olar hiçsiniň men diýenden tek ýerini biziň eşitimiz ýok, bizim çaragany gördük, toğragany gördük, pürlagany. Ýöne o benneler şu şindem öwrenjekdik bolýan ýaňy halipa bolup urapdyk bolýan diýerler-de. Ol kiçik öwünlükden bolýar-da, kiçik öwünlü adamlar pespäl bolsa gowda. Jeppar neresi hakda näçe gürleden gürläp oturmaly, oň bize goýan saz mirasy özüniň ömrü kelti bolup dünýeden gaýsa-da ol baky ýaşar, halkyň aňyna ýaşar. Şu zatlary şeýdip öwretmäge, öwrenmäge, şolary ýatlamaga, şeýle mümkinçiliklerden hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutumly işleriniň hemmesi rowat bolsun. Elmedama şu hormatly prezidentimiz saýasynda bizim öz hünärimizi ýaş nesile geçirmek üçin hyzmat etmek bizden näsip etsin. Halipalar ýatlamak bir doğrudanam. Ene hormatly prezidentimiň gahman arkadaşymyň halipalara goýan hormaty. Ondan näme halipa şäherlik diýilen agyn manydam her bir kärde bolanyny diýe hormatly prezidentimiz kär dowam etmeli.
nedile geçmeli. Onu da hormatly prezidentimizin arkadamızın bu sunuğuta koyan hormatı sebebi onun özü sunuğuta düşünüp sunuğut bavatına halife adam. Sebebi şun üçinem şu bizim milli sunuğutumuzu ona da duğutarın ovadını olmadan bir sözüne şey ya da halifeler diye duğutarın ovadını ya çeşmen durduğunu dinlepti andan arasına getiriplerler diye. Ana şu getirişi alık diye şu devam olmam diye. Son üçinem ana şu çeşmen suğunu dinlep şol duğutarın ovadları şeyle ulan oldu. Ina şunki gurrun edilen halifam hormatı şu halife şeharetlikte devam edişi ina şon alayak men Jeppar halifam şu kärni halifal kärni şon özünün ussat sağlanlarını men özüm sağlanını hükmünü şeyle özüme kabul ediyorum. Indi men Jeppar halifan doğrudan bir näme yaş ina döwrümizde men bir şeyler fırsat boldy. O wagtdan biz oğuldan bäherdenden aşwada gelerdik. O da ailemizde şehir bolmagy. Ine şonu bir tapar men bu çağır daim vardı. Ejem bir doğanın oğlu. Onun maňydy. Ýegenlidi men hem tiyatr akademiydi. Moğoluna fedadynaktı. O adam ulu halifalan tiyatrda Ulluhan bir ine Aman Mehmet diýerler. Bazı Ramaniyalar, Aman Uranur diýerler, Muhammed Şerker diýerler. Umman diýip bulan kärne olar. Ine şolon şu döwürde Keýmirköy 30-njy ýyllar umman diýip bulanlarynda şol oýunlar yer tapylman şu tiyatrda adamlar şoňa barýan eken. Menem bilen diýip çekip ey şu wagt ýalňyşmaýan bolsam 10-13 ýaşlarynda da bolay. Onu sonra bardık tiyatro onun bir oğudun bir tarihi da yok. Yani bir ağ eşikli ellerinde daha ağ kayma tahyali bir katlanmadan şeyle tiyatra girip geçti. Sonra onu daim dedi, hana dedi. Bana şu halifani vurkuzyonu men üçün ulbaqta var. Men sopurdat yanından çıkanar. Ne şeydi bunu geçip gitti o Jeppara hana Jeppara etti yani ul halifa yegenliydi. Hemen sonunu gördüm sonra adamı. Saha halifa birdat yerdi. Yine bir täze bir aydın dörer, sağ dörer. O son ilkinci yerini getiren adam var diye. Onun üstünden ensi yıllar geçer diye. Sonunu şu şehir devam etmeliler. Öğrenip. Yine son devam eder onun diye şol dinleyicide şeyler bir fikir dörer diye. Hepsine her şeyler geçti de. Bulaydım ne planı sağsallı olayım. Bir koşup kovuy olayıptır. Bir katı koşup oluyor. Bir kovu oluyor diye fikir dörer diye de. Onu soyurdu men bir dağlardım Meliyadan şöyle Jeppar halife vardı. Ne men bir gelvasiflen döreden aydımı vardı. Duhtarım diye. Hanzet ustan ustat perdendi. Hanzet usta diýen Jeppar halifaның kakady. Şolya ol zergar bolany da usulny da ol täsiri bolmaly. Planyň ýazan gul ýakasy ýedirmeli. Ana şoň ýalyk şolya her ýerde bolany da gören adam diýip beýim hanzet ustan ýazan gul ýakasy ýedirýän eken. Indi ýerine bir teter gelýär. Hanzet ustan ustat perdendi Jeppar bilen bağa giren utarım diye. Halife şäherde bir gözüňe welýär. Ol halifelerden gow salmak mümkünler. Ol aydym bolsun, sağ bolsun. Olaň özü bilen diye. Ýöne şoda dowam etmeliler. O şonundan men şonu billaha salýar da billaha Jeppar Hanzatyň halife adamy hemme men halifam. Sağdamda olanda da halife şäherine pata vermeliler. Arkadamdan her bir kärde bolmaly diye patan diye hakyky şäherine berýär diye dogry. Indi men şol bağa girelýän sady mudam salamda da şo mullaga
Jeppar Halipa beren patak diýip düşünýär. Köp sağın içinde de şu şäherdi, şol sağdanlarını tanıdyan, şol adyna durýan sağlar bolýar. Jeppar Halipaň at sapanny salberdiýär. Ya Jeppar Halipaň biçärerini salberdiýär. Ay kärler şoňa, ýöne şolaň içinde şol bir belli sağlar, ene şol Halipaň öz adyna durýar. Bizim halipalarymyzy ýatlamaga, şeýdip, netile tanıtmaga, şuňalyk hormat goýup, mümkinçilik berýän üçin hormat prezidentiniň ömrü uzak bolgun. Biçärelerden bilemde menem Jeppar Halipaň gaty bir sağlarına ýüregimden aýdýanna gaty ütgeşip goýan, onu gaýtalaba boljak däl. Ýöne şuň kunny ýatlanan unda menem şoň salyp berýän başarlarymyz. Türkmenler aydym bir guşdur, saz onuň ganatydyr diýýärler. Tebigatyň sazy, guşlaryň jörgüllüsi, tolkunlaryň şagylysy ýerde adamdan öňdüredi. Ýöne adam gelli we bu owallardan sunwat türetdi. Ol agaja näzik we hoş, dur we ýanglanýan owal berdi. Ol demre gaýdusuz we şaklyk ehengli, gadaply we huzurly owal eçildi. Tutuş dünýä hem täzeden owallanyp başlady. Kirişler heňe, tüýdükler owada başlady. Olar, adamlar, biziň ýaşaýan dünýämiz we onna döredilýän ajaýyp,
aydymsa sunwaty barada gurrun merdilerdi. Ay olgudu seni kerbağla kammarın nekri klasının düren utanım. Alın hatırı tüyen uzir dövüldürü, oğanın yanlın seyren utanım. Oğlun baksın oğlunluk toğuynani, çoğul baksın umanını boylani. Şükür vansın arnamı seyip haylani, mıllağan golunu sayran yutarım. Terrenimde tukan golmi, seninle mıntan oğlum annemi. Yanlarını karı delin yanımı, göz yastı bağlı giryan yutarım. Arha ne gazap kendine fırlağan kendi, senin hardaklan maynımın sildi. Han teket usanı usat dirdi, cephar bilen bana giren yutarım. Bu Türkmen'in koşu koşu terdi var, bir maltumulu bir koşu tar. Şol koşu kudrotu cahın hıridar, oğanın elimi yayran yutarım. Şol koşu kudrotu cahın hıridar, oğanın elimi yayran yutarım. Cephar bilen bağı giren yutarım. Mehran vatandaşlar, biz yan gepleşigimiň başynda da aýtdyk, şu günü Ussat Halipamyň bir näçe agtyklaryny hem gatnaşýanyny biziň hem inniki söhbetleşimiz. Awadan gözelýänje sözümizi geçirelim. Babam iki erkek doğan bolupdyr, biram aýal ogany. Babamyň uňul erkek doğan Nurberdi bolupdy. Olam ýer aradan çykypdyr. Aşgabada getirenem Nurberdi eken, göçürüp getirenem. Onuň myllağan eline mamamdan istediğim da myllağan eline beripdir şägir edip şunu. Babamyň iki sancak çagat bolan iki gyz agtyklary bar. Babamjan dünýede ogul arzu edipdir, ogulsuz geçipdir, ýöne ogulsuz geçse-de şu dünýede şu adamlaryň ýüregine ýyl galdyranlygyny biz begenýäs. Çoğulklary we agtyklary we agtyklan jepar berdijanma. Şoňa da biz begenýäs. Babamyň ulugydy ýazyrsyn. Şoň ulu ogul Serdarjan, Serdardan bolanja oglana da jepar berdiň adyny akdyk. Serdaryň özü bir sadanlarlykdan baş çykýarmy? Eger özüne sora berip görse. Ýok, Serdar, biz hiçimizden başymy çykanak ýöne sag görse gowy ýa diňleýär. Mehriban prezidentimize köp sag bolsun, eden işler ora waçalsyn. Hemmämiz şoňa begenýäs. Bir aýdym sady diňlemek, uly hormat goýmak. Bir hazır bir döwletçilikden nişan bolup durýar-da. Bu türkmen sadlary sunwady bir düşünýän adam ýene bir biperway goýmaýar-da. Şoň üçin hem häzirki wagtda siz aýdyp oturýarsyňyz, Ussat Halipamyň agtygy özü çalyp bilmese de özüniň bir ogulçy Ussat Halipamyň çoğlugy çalýar. Şoňa bir hasy gelecekde bir halipa bolup yetişmek üçin öz hakyda hem ýardam berýäniň belläkeşdirdi. Eger mümkin bolsa gepleşigimiz şu ýerine ýaş şägirdimiz Jepar berdijigimize sözümizi geçireýelim.
Babam Ceppar Hansekhet'in yolunu devam ettirýän üçin men özümi ören bagtly duýan. Öz babamyň çalan sazlaryndan selwen ýazgar ustadym unutman Goňarbaş mukamy sazlary çalmagy gowurýan. Gökdepe mukamy atly sazyny çalyp berjek. Biz ýaşlara okumagy öwrenmäge halipelerden galan miras sazlarymyzy halka ýetirmäge mümkinçilik dörden üçin mähriman gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Ceppar halipen butarına çalıp gördüm özüm. O vatlar men şu at takılan şu Ceppar verdi yağlar attırın nasıl. O kap gördüm de. Oğruyunca çalıp gördünüz Ay ya. oğruncu, ay nem olur çıkandan nem otunur ya da vatlar. Benim çalacağım bir verden bol ya la olin. Mayvalayan men butarın şeyden gelyenlerin vurmam koydum da. Onun kalktıdan çarı bir ildiyan sensin. Didiyan kıyım Nurmat vastadım ne ettim Ceppar'ına ay koydu doladım da Ceppar bayramı iki kere üç kere gördüm de ben onu. Sen şu oynayan şu tutarlar deyip razılarlar ve ben illamak neymedim onun yankı çepine düzülgün bir medağla kayçalayan
Aygarı onu nemetteler onu benim bir hilek. Şoňalyk ýagdaýlar bilen gelýärdi Nurmatkan öýümizde çalanlar jep baran zat diýilýän. Bizim öýümizde çalanlar. Ýene de çardas Mehmet ýady, Hammat Celil ýady, men agamyr şunýaly asas hukuk gowurýanna. Onuň şun aýratyn kuýpul çalýanyna bagyşlap öýdi. Aýratyn hormat goýurdy, jep bar diýen boşgusyny goşdy da. Ezberliňe söz saýladam şiireli. Sözüm bir yere soğurar bağı yerelli ya da asgaydın babağam var. Pirlerden patal desul cepar diye. Halife şagirt katnaşıkların östürmeyi her oyuncu şonu öňe sürmeliydi. Bizim begenlik koyarken sağ olun hormatly prezidentimiz. Men näzir şu öz ýykyny diýen Ceparan ne bu biz yanı tutar ellene de vermez ne vermek miyeser olmadı. Onun sonu halifem Ceparan zaten çalafazlarından ben şunu yana çalıp vereyim.
halipa. Doğrudan hem Ustad halipamız hakkında bir çalınan sazlar, Ustad halipalarımızın aydan aydımları bizim hasem rayetlerimiz hasem boysunduruyor. Hormatly mehmanlar, şu yerde yeni bir zady bellek geçesimiz gelýärdi. Bir dörüjülük adamdy diýeninde islenlik ýagdaýda sen ýazyjy bol, şahyr bol, islenlik ýerde sen sadanna bol, sen artist bol, bir sunwat diýilýänler hiç şeýli ýagdaýda adamyň biperwa goýmaýardy. Biz hem şu zatlardan uğralyp biziň şuňky gepleşigimize mehman, hormatly muallim we Motir Polat muallim söhbetleşigimizi siz bilen dowam etsek. Satsadanamyz Jepbarhan Kaget fiýatlap, şular o gepleşik taýarlap. Meňem şuňa gatnaşma nisibem çekdi. Goňum sebäbi men özüm şu Jepbarhan Kaget'in sazlaryny dinleýän, sahanamda işlemdim da, şoň sazlaryny goýberip, şunýaly işläp ýörkän, ondan pikirime geldi. Gel şuň bir eserini döredýän özüm şedip. Ondan hosarlaryny gözlemine çykyrdym dogry aýtsam. Awa. Ana gapdymda Serdar dostum tapdym o. Ana heykel taraş bol, sen nakkaş bol. Öz pikiriňde joňa bolan bir. Men şonu bir açyk görkezýän idim, ondan bir şoňa bagyşlap bir eser döredýän idim de. Bellek geçişimi diýeli, men zat dörüjlük sahanamda belli sadanamyz, halipa sadanamyz Jepbarhan Kaget'in şular ýaly heykel eserini döretmek üçin heykele başlamakam Jepbarhan ol ilk adamlar özü bilen didarlaşmak nesip etmedi. Onu da men tanayan adamlar görüveşten halipa sadanlar olsun, sady öwrenjiler Jepbarhan ömür dörüjlük garda hemme garda gyzyklandım. İlk barada men üçin näme tanışalım bolsaň içine girip gitdim, öyle men sazlaryny öňem dinleýän. Jepbarhan ulugydynyň ogullary, gyzlary we ana şolara baryp men Jepbarhan öz dutaryny gördüm, elime alyp gördüm. O hakykatdan hem ol çepleke çalan soň ol çep tarawyny ýokarsynda eýem şol çalınan ýyzlary galypdyr o duta saglaky çaltan o tarapyny ýokarsynda ýyz bar ýöne gördüm hakykatdan hem görkezler çepleke eliniň ýyzleri ýokarsynda ýylpylap dur bir eliniň hereket eden ýerleri. Hakykatdan men şol zatlar görüp hasam jogapkärçilik hasam maňa artdy. Ýatajak eseriň tapawy ýok, nakkaş bolsun. Şol adamyny dol öwrenmesen, bilmesen, häsiýetini bilmesen, näil adam bolup geçipdir. Şol zatlar aňda bişirmesen, ol edip bolmaýar. Men şoň üçin bir kän gözlegler etdim. Jepbarhan şu keşfini döredimde, ne bir öz çalýan sazy we bagy ýerelýän sazy we bir satlyk bilen ýerine ýetiren. Awa halipasy Mollaň göwüni etjen sazy şonu gaýta-gaýta çaldyrýan ekeni. O zatlarym näme şu halipa sadanlardan eşitip sorap bilip, men şutaýdy. Şu tutup duran perdeleri, eliniň kakywy, şu bagy ýeren sazynyň bir görnüşini herek canlandyrjak bolumda. Bu taýda hereket berip bolanok heykellerine şu bir heykeliň görnüşini köp many bermäne çalışdym men. Ondan başga denemiň sady öwrenjimiz Türkmenistanyň halk artisti Amany Saparow bilen kälşini maslahatlaşyp dur. Jepbarhan besden näme ýüreňde arzuň bolsa şonu heykeline siňdirä diýip gowy maslahatlar berdi. Hiç ýeli ara çäk goýmady maňa. Men hem şolardan has ruhlanyp
Ene şular ýaly heykel eserini öğretdim. Türkmeniň bir milli libaslary giyinmän gatga görýän eken, bu sonsly başı bar eken bir dogumly öz diýeni bir görüşe çykjak pehlwan ýaly ýigit ekenne, sağlam şolar ýaly dogum çalýan ekenne. Men şu taýda eserimiň üstü bilen jep baragyn tutuş sağda özüni berip töweregül ýadyna çykaryp çalyp oturan görünüşini. Ondan aşağıda ne bir çınar ağacyny örkeddim. Aýratyn ustatlyk bilen çalan sağdy ba, ol bagy ýerellik. Ene şonu örkedmek bilen çalışdym. Ondan aňarda at sapan tagy ýa-ni şu jep bara kakun kakıp bir başlanan şu attyň tiýligini gödegmeli. Jep baragyň umumy ştaýda bir görünüşünde şoň bagy ýerelli at sapan tagy ondan şu attyň tiýligi, ondan ýanyna garlawaç görkelim, olam howaň täze bir ýaz pasyň gelmegi, howaň çalşygy, pasly bir adamlaryň joşmagy şu jep baraga çalanda şoda hemme zatlar gödegme gelýär. Şu jep baraga saat çalanda kuşlaryň saýrap ýöreni, otlaryň öreni, garlawaçlar uçup barýan, bedewatlaryň açyk meýdany gezip ýöreni hawa. Ondan şu taýda aňyrda bir okturulyp öňe gidip barýan atyň keşfiniň döredeniň sebäbi aýygyny ýerden ödüp bedew bolsa şonu bir park geçirilmän şonu teredip ölçün çalýanyny düşünýän ýaly atty şu taýda görkezmäge çalışdym. Ondan şu aýygynyň hereketleri tiýligi bilen şu jep baragyň şu eliniň tiýligini görkezjek bolum. Ustatlygy, çalasynlygy şu atyň şu näil tiýlik bolsa jep baragy şol ýaly tiýlikde sağlary ýerine ýetiribilýän ustat halipa sağlaryna. Dörelji adamda mı gözlegde bolýar, bundan soň hasam işiň şowuna bir gowy çykdy. Innekine hasam badalga bolýar. Sunwat işgärlerine şular ýaly uly mümkinçilik döredip berenligi üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan. Hormatly prezidentimiň elmydam işleri rowaç bolsun. Senetkarçylyk diýilende, ustaçylyk diýilende, ondan näme şu daim Jep Barhan täze hakyna aýdylanyna näçe aýtsaň ama sebäbi men şoň ýegeni bolýan. Dol şu hakyna aýdymda meni wagtlar oglanım. 60-njy ýyllar 59-njy ýyllardyr da. Ejem bilen barardyk Jep Bar daimlary. Şu hakyna görünmeren kitçi oglanym boldum. Bir tüveleme epet bir daýaw sarýagal adamdy. O girenimden ejeme de enem diýer geldimmi? Ha, ýegen menem gorkujyma ejeme okulardym. Sebäbi bir hili daýawlygy ýabryk diýiladi. Onuň näme ýegen, näme okulýan? Gel bir görüşmeň bilen, görüşelä diýip onuň baryp onuň soň bilen görüşür. Şeýle daýaw eller sarýagdan tutmaýy aýgylysyn. Şo adam guzonyna da tutary. Onuň elleň barmaklaryna oýunja diýerdi da diýmek bir nemesi bir saat gurdan nagiden röýden da ýöne men bolsa şu zerarçylyk Jep Bar daýymyň kakasy usta bolan Han Said usta Nur Savar iki dogan şolary çekip durýan. Men işim zerarlyk bilen boldy. Han Said usta men daýymyň kakasy bolýar. Ol ustad bolan bäherden
Näme o wagt olursa diýsen hemme zat başarmalysyn, pilim saplamaly, oragam diýşemeli. Ýöne esas käri zerrarçylyk bolan soň, owa. Ady beli zerrar ekeni. Şonýal nur daýym şeýle daýym men köp Hudaýa şükür. Ýaş wagtlar daýym agajet daý oglan bolan. Men suraty bar oňa. Onuň men ýöne gören wagtlar meýam 60-njy ýyllar bolan soň tuwelime owa. Ýetýän bir daý adam. Owa. Ýöne gaty o adam gerçekten fiile wagtda ýegenim geldi diýip gowurardy. Ol adamlar näme öwretmejek ýyzgalyp gitdi. Han taýt usta daýymyň kakasy o da güýçli usta bolan ol hemme zatdanam baş çykyn. Arada getirdiler we ýellurdy daýymyň maşgalasy daýzam getirdi. Nursan ýasandady gyýz ham men şunu ýasatdym diýip maňa getirdi. Şeýle bir ýasalandat, emne açynjy ýyllar bolýar belli däl. Owa. Şol adamlardan galan zatlar, şu atlarymny adamlar hyzmat edýär. Arkada prezidentimiz zan sag bolsun, gurjogy bolsun şu zatlara gaty influencer edip bize ýol açdy. Şu millileşdirmek hakynda da şoň üçin esasy meniň şaýteplerim milli şaýtepler. Türkmenine tümör bar, gulyakat bar, teneçir diýdi. Şu zatlar. Daýymam diýerde daýyňa çekipsiň, sen näme ol daýym şu sağ dogrunyna çekmänlerini ýöne senetlerinden çykyjagy ýöreýte ýasadym. Dugtarym muny ýamaşkandan bir bedegi bir bereýin çalaba bilemok. Şuna bir gelişäjek zatlar diýip özümçe şunu sünnäler. Jep baruldaýym o täze dugtaralarna onu ýamaşkandan özü hemme zatlar şu gapagyny şeýler ýukuldaýan ekeni. Onun çalanyna da şu atmy bilemde o ustatlygyny çalanyna gapaga degen ok barmaklary. Şeýle ýukuldyp onun bir o şol gaty ünsverýän eken öz senedine. Gelibäşiýiň söz bara bir saatdan müňge gulagan diýip. Şonu şol gaýtalap öz diýen seňin alýança o gaýtalar ekeni. O daýymda çalan dutarlaryndan bar. Men o gördüm onu. Daýym Jeparhan täýdim şu goýup giden zatlaryna mullaganyň şu zatlar zerrarçylyk bilen şu zatlaryň özü bir gaty oňur ýa-da sebäbi. Bu zatlar tolunmanyň aýdyp bolanok, sunugatyny dowam etdirmek. Aňardan gelýän bu hünär o halipadan şäherde geçip şäherden bizim önümüze gelýär. Sazynçylykdan, zerrarçylykdan o şoň üçin onuň mene Hudaýa şükür şu adyny şol halipalyk derejeye etdi. Şäherden bar zerrarçylyk sunugatyny, bagşçylyk sunugatyny o dowam etdirýän bardygyna men büýsenýän. Hormatly prezidentimiz zan sag bolsun, şular ýaly işlere bize ýol açdy. Sanatymyz o şulara pazarlap etsin. Türkmen sunugatynyň özü ýaly gadymy bolan halipaçylygyň milli mektebiniň däpde surlary ürän täsin durmuşa okuyuplylygy we öz bolşlulygy bilen tapawutlanýar.
sadille yerip mirde onun sen şu kırdı hatırlı jetmar Ayta sağılma ürsün salan sevmekeyi güvenir yanım varım erkel şu koy Ay fırlağımadır olmazım epi Utardın fidan şimdi kırmızı var Veydam ha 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 Alha sabrına kakanda yıllarım sakır Surkutalı coşup gittin takır Şurdim ağın taslar Çin adı sikir Cadılığı uvanır tühtüm cimnar Ya gülveli gülkilhan ağamalli Türkmen tatin gülkün gülveli hanli Sarıha tatliyen cekmar façalli Birlerden pathalı defur cekmar Sen tedbirlerin Karaladığım boyun tanrım İmma anın sağlığından birevin Sen bir yaran bilir hırmal cıklar Ha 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 İmmanın halından birevin İmmanın halından birevin Sen bir yaran bilir hırmal cıklar Utardın tefalçım nurlarını cıklar Hormatly mehmanlar, ergelene ýene bir zat şu ýerde bellek geçedim meýlerde. Hormatly prezidentimiz biziň usat halifalarymyz ul hormat goýatyp bellek geçdik. Hormatly prezidentimiz şeýle bellek geçýär. Bagçylyk sanatyny hökmany ýagdaýda ýaş şägirtlere halifa gerek diýip belleýärdi. Şol usat halifalardan gaýwany bir halifa tutunan şägirdimiz hem atyr. Gonçdogan söhbetleşigimiz size geçirelim. Şu ýerde söhbet etmek bir şeýle bir guwanyjy zatdy. Şol esasda tolgun ýanam häzir dogrusyny aýsam biziň halifa şägirtlik ýolumyzda halifalardan galan, miras galan däp desurlarymyza ak ýollar açyp beren Mehriban Gahrman arkadağymyz bize halifa mektep bolup durýar. Bize şeýle halifalarymyzy ýatlamagy, halifalarymyzy tirsegine galdyrdy Mehriban arkadağymyz. Mehriban arkadağymyza köp sag bolsun aýdýan arkada peşkeş veren zamany ýalkym saçýar, parahatlyk nurundan
arka dağın peşkeş veren zamany, insan perwer sahavatly baryndan arka dağın peşkeş veren zamany Türkmenistan rowaşlygyň watany. Medeniyet gülledi, sulgatum joşdy, toýlarymyz bayramlara ulaşdy. Dünýä dost sogonlyk ýollaryny açdy. Arka dağın peşkeş veren zamany Türkmenistan rowaşlygyň watany. Rowanlar rowaşlyk ýollaryna sary, milli lider älim jahan ikrary, baky bagtyardyr Türkmen diýary. Arka dağın peşkeş veren zamany Türkmenistan rowaşlygyň watany. Misli günüň roýy, ay görki jemli, gülü gülşün läle reyhan eremli, insaniýet bähbitli, işleri keremli, arka dağın peşkeş veren zamany Türkmenistan rowaşlygyň watany. Türkmen sunwatynyň goja bagwany, Mallagan şagirdi, Jepbarhan Sadatowä bagşlap bir goşgy düzüm şonu okap berýär. Ezberim, halipalaň ýollaryna taplanan, kämillikde ussat bolan ezberim. O wagt içire gam gussadan saplanan, sungaty gül ussat bolan ezberim. Dürsür çalan saldarynyň hasaby, kalbyndadyr mukamlaryň kitaby. O wagtlaryň agyş, lezzet sapasy, sungat içire ussat bolan ezberim. Lavly şygyrdy dutar dil açar, täsin sese gunça gögün gül açar. Perdelerde näzik naqşa ulaşar, iqbal içire ussat bolan ezberim. Şöhratly ýollardan çalar dutary, ör turar dayanar Türkmen hünäri, sungat ummanynyň gülzar kenary, kämillikde ussat bolan ezberim. Dutar iyileşlerimiz için hem şeyle gyzykly bolsa gerek. Şu dutar Ussat halipa Jepbarhan Sadatowň çalan dutar. Şu dutarda halipamyz şirin şeker tomogolatly sallary ýerine ýetiripdir. Şu dutary häzir Jepbarhan Sadatowň at taklany Jepbar berdi, seretdi şu dutar. Häzir Jepbar berdi de saklanýar şu dutar. Halipadan miras hükmünde. Şu dutarda halipamyz öz şatlanan pursatlaryna da gıynanan pursatlaryna da halipamyza hemra bolan dutar. Şu saat bilen, şu dutar bilen halipamyz halk köpçüligine hedil beripdir. Öz gezegimde bir zat aýdasym gelýärdi. Şu Jepbar berdiğini baştan eline dutar tutduran ina halipamyz Kakemrat Sarif. Ina ondan soň men izim dowam etdirdim. Jepbar berdi sada uradýas. Ussat halipaň şowlugyna sada uratmak nesibesiniň özümizde düşenligi üçin biz özümizde gaty bagtly saýas. Häzir şu dutarda, gara gazma dutarda halipaň dutaryny halipaň ýerine ýetirýär ýollaryndan bir saat çalyp berýär. Başdylar.
Hormatly mehmanlar, gepleşigimiziň şu ýerine Ustad Halipamyzyň ady dakylan Bäherden etrawynyň Böýrüme obasynda 17-nji ýörüýteleşdiren orta mektebindäki zähmet çeken bir näçe ustad muallimlaryň bize berjek söhbetleşiklerini şu ýerde ýetirelim halkymda. Soňra söhbetleşigimiz dowam eder. Meşhur sadanna odaşymyz Jepbar Hantaýew barada gepleşik etjek diýenlerini eşitip men gaty begendim. Çünki biziň obamyz Böýrüme obasy akyl paýgaza ýugurulan şarjaba terfiýaly akademikler şoň ýaly özüniň şirin taýlary bilen İl günümüz ruhlandyrýan Jepbar Hantaýew ýaly adamlaryň öňüne obasy. Şu zatlara mümkinçilik beren hormatly arkadaşymyzyň ömrüdok jan sag bolsun, işleri owaç bolsun. Hormatly prezidentimiziň ile döwlet geler bolsa diýen kitaby, parahatçylyk sady, dostlugynyk sady atly ýa-da bolmasa paýgas çeşme atly kitaby bize ýaşlara ýol ýörelge bolup durýar. Hemen şu ýerde Jepbar Hantaýew 1990-njy ýylda şu obamyzdaky 17-nji orta mektebe at dakylanna adyňa eýe bol edil mektebim atly dawarada bolan käbir çykyşlary ýatlamakçy. O ýaşulsy Gurbanuly aganyň Gurbanuly Gurbanuň Jepbar Hantaýew deň duşy şonuň ýatlamasy şu suratlar men gymmatly ýadygarlyk kökmünde öz hususy öý muzeýimde saklap maňa älçinli ýaşlara Jepbar barada gurrun edilenni şulary görkezip Jepbar Hantaýew durmuşy barada gurrun bermäge maňa mümkinçilik berýär. Men Jepbar Hantaýew adyny göterýän Böýrüme obasyndaky 17-nji orta mektepde 45 ýyl golay döwürde ähmet çekip şonuň 25 ýylyny mektep müdiriniň terbiýeçilik işleri bardak ornmasary wezipesinde işledim. Häzir bolsa hormatly din jarşdy. Jepbar Hantaýew barada aýdylýan ýatlamalar näçe diýsen ýatlasaň ýatlap oturmaly. Onun şirin owaly, şirin taýlary elbetde biziň türkmen halkymyzyň bagtyar durmuşyna lokan ruhy lezzet goşup otyr. Adyňa eýe bol edil mektebini biziň 17-nji orta mektebimizde Jepbar agaň ady dakylan gününe dawarada Türkmenistanyň at gazanan medeniýeti işgäri biziň öz owadaşymyz merhum Gelli Bäşiw hem şonu Jepbar aga barada ýatlama aýdyp bir gowy şoňa bagyşlan goşularynyň birini ýanglandyran men ýadyma düşýär. Hormatly halifamyzyň Jepbar Hantaýew ady öz ýaşan obasynda köçelerin birine dakylyp ebedileşdirildi. Halifa sadanlary sungaty işgärlerini tertegine galdyrmak, olan edeni işlerini täzeden dikeltmek, ýaşlara ýaymak üçin hormatly prezidentiň alyp barýan işlerine ol üstünlikler arzu edýän.
Handa Zahedov, şu börme ovozunun yaşayıcısı, şu Ceppar ağa Han Zahedov so arada bir käbir ýatlamaları aýdyp bereýin men. Şu dutar Han Zahedov so kümüşü söz bolupdyr, dutar soçulugyny edipdir. Men atamym ikisi gatnaşykda bolupdyr. O da agazy soçulugyny edip, ussayıp atama sara jor diýerler. Şu döwürlerde atama Han Zahedov so şu dutar sowgat beripdir. Biz özümüz topardoğun biz. İki gıyır 9 oğlan. Şu oğlanın hemmeden dutar çalya, gıyırdan bir çalyadı. Şu dutarın bizim hemmemiz dutarı sade öwreden şey. Birimiz alıp çalıp koysak beylekimiz alıptır. Şu dutarın bizim hemmemiz de sade birimizden öwrün. Şu nöçeyle saklanıp gelen dutar. Indi şunu tas bırakır oldu diye yalançı olmam kalktı yani. Yani şu dutar bizim öýümizde şuun hubun köçeyle saklanıp kalıp bizim hemmemiz sade öwreden dutar şey. Özümüzde miras hükümünde şunu ayağılım saklap şuun hunu çellem saklak gelýär. Ceppar ağa bilen %100 olmak bana nesip etmedi ýöne şoň ýazan saatlaryny dinläp, öwrenip, dinläp, şeýdip, gaýtalap, öwrenip, şeýdip, öwrenip şoň saatlarynyň bir toporny hemmesini nimetegim bir ýarmyny bilýär. Şu sunugat bir gadimden gelýän şeýle bir iýinçeden bir nepis sunugat. Muny bir nota bilen çalyp bolanak diňe ýa tutup çalmaly. Şoň üçin muňa gaty ünüsli ýiti çemeleşmeden hem adama bir bahyla gaçby. Muny çalaýyn diýip alyp çalyp ýa çalmaýyn diýip bolanak. Gaty ihlas edip gaty kän çaý şorba sowutmasaň bu zatlar aňsat öwrenäýben bolanak. Şu zatlary şeýdip öwrenmäge, şu adamlar çerçegine galdyrmaga şeýle himayet üçin hormatly prezidentimiň zanynda boldun, ömür uzak boldun. Altın Zaman Kamil Market'in konditer önümleri bölümünü 22. aprelde duşenli günü ularda allaşır. Pursatı ellen verme, dükkanımda fevda etmeye gerek. Ceppar halipe vardı ýatlamagın esasy sebebi muňa kakam sebep boldy. Kakam orad verdi, Allah verdi oğlu. Beherdene halifalar, bağışçılar gelse hükman bizim öýmede gelýärdiler. Olardan ha ýatlasak Pürlağa, Sakı Jepparow, orad yerler Lyas, Jeppar Han Zahed, Çar Gurbanow, Atavliýew, Hommat Jelilow we başga da bir näçe bağışçılar öýe gelýärdiler. Öýde o gurrun edip aýdym saz barada gow gurrunlar edip ol wagtlar däp bardy. Ýagny bağışçılar sadanlar bir toýa çakylyk bolsa hükman şol diýen adamlaryň öýüne barıp şol öýdene onuň üýüşüp şol toý edilýän ýer bile üýüşüp giderdiler. Menem oglan wagtym bulara hyzmat ederdim, çaýna suwuna serederdim. Hawa şeýlelikde maňa da miýesser etdi Jeppar Han Zahedy oglanlykda görmekligim. Ol halifa çalanny hajuly, joşgunly ödem çepbekeýläp çalardy sağlary. Dutalarynyň taryny ýokary derejede çekip şeýdip sağ çalardy. Indi men bir ýatlama wakanam aýdyp beren kakam pahyryň gurrun bermegine görä ir wagtlarda
häzirki Serdar etraf öňkünler bat etrafy diýerler. Şonda sar usta diýip ustadan 3 tanak dutar getirýärler. Şo dutar ustasynyň ýazan 3 tanak dutary Deşdowasyndan Muhammed Bayramdyr doglalyar, Arşmandan Aşyr Seýdaliýa, birinem Kakam Oraberdi Allahyberdi doglalyar. Edilýän gurrunlar, ýatlanýan gurrunlar 50-nji 60-njy ýyllaryň aralyklary bolmaly. Şonu Jeppar Pahyram gelende, öýe gelende dutar görýär. Ay gowuny diýendir de sesli bir kädesem ullokan gow dutar. Oraberdi diýär, şu men şu dutar diýär maňa çalmany beräýsen diýär. Ay bor diýär, Jeppar bertip tutardy Kakam Pahyram adyny. Olar Jeppar berdi, saňa gerek bolsa dutarny al, çal, halka hyzmat et diýip berip goýberipdir. Onuň wagtyň geçmegi bilen o wagt esasan oşa döwlet filarmoniýasynda işläp, soňra radioda işlän Jeppar Pahyr üýüşip oturýar, aýdym geçip oturýar. Şo arasynda diýipdirler, dutar ora berdiň dutarny saňa sowat beripdir, ýadygarlyk beripdir. Indi onuň öý dutarsa da bolýan nälerle diýende bir sebäp bilen onuň Jeppar Pahyr şu ýerde bäherden dogan oglan toý edýär. Dogan oglan toý edende ertesi ýerdenem ýerine şu dutar getirip berýär. Şeýlelikde de şu dutar 1960-njy ýyllardan bäri öýümizde saklanýar, ýadygarlyk saklanýar. Häzir kuna çenlem şol ýöne wagtyň geçmegi bilen gapagy ýuqalýar, sapy iňçelýär. Mundan 1980-nji ýylda bizim meşhur gyjak şeýme Saparoğlu işan gulan men ertip berdim, şunu bir seredip beräýsen, şu ýuqalypdyr gapagy diýsem. Bolar diýdi, ally gördü, be diýdi, şu dutaryň diýdi, taý diýdi, sadanna diýdi, Aýmammet Aşyrda da bar şu dutar diýdi. Ona şeýdip, şondan galan ýadygarlyk, Jeppar Pahyrdan galan ýadygarlyk. Tüm türkmen halky Jepparyň saat çalyşyny, Jepparyň bagşlary, Sag Jeppary, Guran Nurdy Jeniw we bu Gelli Mehmet Orazgulyny şoň kaptana saat çalanda aýratyn hormat goýup diňläp aýratyn da şo dutar bagşy kogalana da aýratyn ol gyjagam çalardy aram-aram. Käwatlar dutaryň kaptanyny öz hiňlenip aýdymam aýdardy. Şeýlelikde de maňa meser etdi şu oglan wagtym Jeppar han täze görmeklik. Ustad Halipa ilkinji Molla Aganyň şagirdleriniň biri. Hengamady ömra diýipdirler. Ömrüniň sähel ömrüni türkmeniň saz sungatyna, mukamlaryna ulu goşan halipalarymyzyň biri. Pürraga Pahyr ýatlapdyr. Adam adamdan ziyada. Käbir adamlar başyna täs edesin gelýär. Ýöne şol täs eden adamlaryň biri aradan çykaýsa, dünýä gaýdan ýalak bolupdyr diýip Pürraga Pahyr ýatlap, Jeppar'a ýatlap gurrunlar edipdir. Bütün türkmen halkyna beýik saz sütünleri, halipalary, bagşlary ýatlamaga uly mümkinçilik öredip beren hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Onuň alyp barýan işleri rowaç bolsun.
Mehriban tanışar, biz gepleşiminin başında da bellek geçipdik de, şu gün gününe Usat halipamızın qıyızlarının çağacıkları, artıklarının qatnaşmağında da şu gün bizim gepleşimimiz devam ettiriliyor. Bizim söhbetleştiğimiz Usat halipamızın artığı cennetçiliğimize geçirin. Cennetçiliğimiz sizem şu gün şu acayip fırsatda bir Usat halipamızda bir yağışı süyücü atlamalar da okudu. Siz öyle söhbetleştiğimiz devam etsek. Benim babam Ceppar Khan Sehet, iksan qıyız olupdur. Men ulu qıyızның qıyızı. Ulu qıyızның qıyızı 6 san çağası bolan olan. Mamam ecemem aydıp beriyette. Şu öde çepeline çalyan ekenine. Onun şu yerden razede koyuverliyor, oturup kakam saz çalya dinleyelim deyip üşüriyette. Sonra veriyadık da bizim çağılırıp, eceni ne edip biliyorum şu babamın sazdan neyse. Şu sapını dişlettirip çalır yani eken, küçüklüğünden. İki kıyızına malyan eken yani sapını dişlettirip, yedekleştirip sazın çalyan eken. Halk arasında şeyler ayrılınca da da cennet. Çeppe keyin çeni olmaz, eden işinin kemi olmaz ya. Şey değil, şiyali babamın çalan sazlarının kemi yok. Mamam onun gurrun etiydi. Bizim küçürek de onda gurrun veriyenler kulağımızda galiyata. Şu mıllağa bilen babam gedekleşip öyde de çalyan ekenler. Şu günne iyirden raca çıkış etselerim, öyde de çalyan ekenler. Mamam bir gün pişme pişirip otuyor kalır mıllağalarda. Mamamın aydışı bu. Babam öyde kepterim sağın çalyan. Onun mıllağın ayarlıya da beh bu mıllıcanın süyücü çalaysın niyedi. Onun kapıdan dervezeden mıllağın özgüreydi. Onun ayarlıya mıllıcan niye bugün sen çalmadın mı diye öyde sen çalıp oturansın. Yok diye bugün Cepparcan çalıp oturanır öyde diye. Bir öye giriydi kapıdan sekiden et diye de durup dinleye yankı babamın çalıp oturan sağın mamamın aytmayışına göre. Onun tarına kakı oraya saz kutorya da kepterim saz çalıp oturan eken. Onun tarına çalıp kutorcuk kolya olun Cepparcan ya yine bir sapar qaytalasana diye. Yine qaytalaya. Bir neçe edek şey edip qaytaladıptır da babama. Bu pikir babamın pikir ediptir sazına kimi vardır öydüp. Onun ahir bolmandı son sazını kutoranını tarına kakan Ceppar vercan yine bir sapar çalyan. Mıllağa senem çalanda kepterin uçup baryanını görüm ok deyiptir. Özünde kim vardır öydüp. Mıllağa da ayttıya Ceppar vercan ya sazında kim yok diye. Qatığı çalyan diye kulağı yakınmıllıya süyücü çal. Dinlesim geliyor. Şondan qaytaladıp çalırdım. Oğlum qat görme diye. Şu sazdan qanman son bir neçe sefer mıllağın öz qaytaladan babama. Şu sazı. Cennetçiliğim şu öz durmuşunda bir dutar senedine olan hövet senine olmay. Hövet emenne olma diyor. Uloğlun noğunum sazçılığa sallılar. Ecem İsleyed, oğlun çağı dutar çalsa qoğurliyadi. Häzirki wagtda sen özüň haýsy hünäri bir el aldyňyz? Häzirki wagtda men lukmançylyk hünäri el aldım. Lukman bolup işleýän. Lukman bolsam şu saz synodundan men özümem daşda del, çalyp bilmesemem dinleýän. Ejem şu babamyň sazlaryny çalan qaqularynyň tanaýatda ya sazlaryny. Bize de öwredýärdi. Ceppar vercan, jigim, sunugodunu, yörediýänni men öğrenşa, ejem bolsa Hasan begenerdi. Häzirki wagtda jigim Ceppar vercan, sunugotunu, yörediýänni men öğren begenýän, begenjimiň çägi ýok. Umyd etýän, babam ýaly sazana bolup geçerdi. Geçen halipalara, hormatly prezidentimiziň şolary ýaly uly sarpa goýanlygyny sag bolsun aýdýas. Ýaşy uzak görjegi bolsun. Sağ olun. Ceppar sen. Halipaň myllydan alyp ak pata mukamlar wagyna giren Ceppar sen. Hiç kes hünärinden tapmady hata. Gülhanymyň gülün tiren Ceppar sen.
ahlatyn gaýgyrman ol meşhur goja beýik tälimmerdi günnüzdür giýje. Hökmüňi ýöredip bahyl agaja göwün islegiňi buýran Jebbarfen. Salangda uçurodum şerin şekeri, joşa geler iki zagyň akary. Diýdim, ussat eken şeýle ýokary, zehini daşlary ýaran Jebbarfen. Saýlap alan ýoluň kötelli ýolly, saz salangda ilgün ýüzüne sylly, adywadyň küllü türkmene dorly, her seher saz bilen ören Jebbarfen. Bizim gözümüzün açık görünmez aydımsal, bizim mojogumuz aydımsalın mojogu. Bizim şu şağalığımızdan şu ustaatlan hazını dinlep bulurlukta. O Jebbaran dedim, Şahar Täşmembedin, Pürlagan, Mullagan hazlarını şu mudam radio açık duranlar. O şol dinlep şeýlip bulurluk. Soňra mine nesibämiz açılıp o Jebbaran dedim, şowlugy o Jebbar verdi nurly we da öwretmek maňa nesip etdi. Aşgabat şäher medeniýet müdürligimiziň ikinji şaglyk mektebinde tälim aldy. Mektebimizde 5 ýyllap Jebbar verdi. Aydymsal urundan bilim berdim. Şu başlangyjyny şeýle sebäbi sazyň ilk bir kökü bolýardy. Aňyrdan aýdan kök bolýar. Köküni bek tutsaň, ondan soň saz dowam etdi berýärdi. Men öz düşünjämde. Bizim halipalar gördük güne. Men begenýän bardym. Şol ojokda duýtaryň sesiniň ýanglanýanyny begenýän men. Ustadyň ojogy da bi. Ustadyň ojogyny ana duýtarymma mukaddes duýtar. Şo duýtaryň sesi ýanglanja, oňa ýeter zat ýokda. Hormatly gahrman arkadaşymyz halipalara sunma dälemine giň ýol açdy. Halipa şäherdik ýoluny. Jany sag bolsun, belent başı aman bolsun. Tutumly işleri mudam rowaj alsyn. Qakamrat Halipa şeýleräk bir aýdylan söz barda. Ol akan ýerden akarmyş agryk diýe. Gepleşigimiziň dowamyna bir Ustad Halipamyzyň ýerine ýetiren bir ajaýyp sanyň halk köçüligine ýetirdiň, soň ýene söhbetleşigimiz dowam eder. Öyle.
harmoniyada işlän döwürlerinde, ağrı kesme döwüründe ýa-ni sportyň bilyard görnüşini, kuşt görnüşini oýnap, şol ordan gyzyklandylar. Onuň günüň bir gününde şu birinji seýilgäkde kuşt ýarşy bolýar bolan. Şu taza şu ýarşda yer alyp baýrakly orna eýe bolýar. Şu baýrak hökmünde de şu kuşty şoň sowgat berilýär. Babam şu ulanyň dowtaram, kuşdym şu şumat günleşenle biziň öýümizde saklanýar. Geljekde şu newerelere şu taryhy miras hökmünde geçirilip dowam eder diýip inanýan. Taryh wakan ýatlap aýdasym gelýär şu bir şaýady. Şu börme owasynda ilki mektep babam atda kylanyp şu taýda Gelli Wäşiýew çykyş etdi. Şoň sözlerine men özüm diýir şaýat. Ýa-ni goşýan dutarym diýen goşgusynda Jeppar bilen baga giren dutarym. Ýa-da Nurmurat Sultan howam ýadan goşgusynda sözümi sowuran baga girelli. Şu baga girelik köp agdaýarlarda. Şu Gelli Wäşiýew şu çykyşynda özü şey diýdi, şu mallagany ağzyndan eşitdim. Şu men nipdir mallaga pürlü sar diýipdir. Ýene de ençeme beýleki ägirtler. Biziň hemmämizem baga girýärdi, ýöne ýerimize ýolumuzy tapamazakdy. Ýöne Jeppar berçän bolsa diýe dört tarapyna çykyp bilýär diýipdir da. Şeýle ussat bolan üçin mallaga öz şägerdi Jeppar berde şeýle baha beripdir. Jeppar Han Saýedowyň öz ýolunyň dowam edýänligini, öz şowlugynyň dowam etdirýänligini biz şeýle bir buýsanýas, begenýas. Bize şu sunlugotymyza, halipa şägirtlik ýolumyza ak ýollar açyp beren mehriban, gahrman arkadağımızın jan sag bolsun, başı dik bolsun, ýaş uzak bolsun, belent baş elmydama aman bolsun.
Hormatly halipalar, hormatly mihmanlar, bizim şu günkü aydym saatly, söhbetli gepleşigimizde gelip beren gurullaryňyz üçin, ýerine ýetirip beren ajaýyp saatlaryňyz üçin biz size köp sawatny aýdýar elmydama. Hormatly prezidentimiziň saýasyna toýdur bayramlarda o saat halipalarymyň saatlaryny ýaş şägirtleri bolup bilen teňden ýerine ýetirmeňi tüýsüregimizden ardy edýär. Elmydama ümidiňiz öňe bolsun, toýdur bayramlarda elmydama o wagtlaryňyz bilen ýanglansyn. Mehran atanlaşlar, ınha bizim şu günkü ustad halipalarımızın durmuşundan söz açýan ýyly döwlet gelir o saatly gepleşigimizde size ýetirjek aýdymlarymyz, saatlarymyz, söhbetlerimiz şulardan ibaret. Edýär onlar bizim şu günkü aýdym saat söhbetli gepleşigimiz. Egerde sizin göwünüňizde ýaran bolsa, onu bizim dörejil toparymyň işini ýerine düşdi bolardy. Edýär onlar biz size ýene bir ýola janyňyň sag bolmagyny, ýurdumyzyň parahat bolmagyny, sonodumyzyň hak gowanlary, hormat prezidentimiz elimda meşeň şol bolmagyny dilek edip, aýdym saat söhbetli gepleşigimizi geçirip durýar. Hoş, sag bolun.